Çağalaňyzy biri bilen deňeşdirmäň. Çağalanmady bolşy kabul etmeli. Dogany ýazgysy özünden has akylly, tertipli bolsa da enatas hemme çağalaryny deň derejede söýýänligini duýdurmaly. Çağalaňyzy hiç açan biri bilen deňeşdirmäň. Haýsam bolsa birini doganyň ýanyna kemsitmäň. Çağalaňyzyň hersini aýry bir şahsiýet hökmünde kabul ediň. Eger şeýtmeseňiz, çağalaň baslaşyp duýgusy kesel derejesine seni çykyp biler. Çağanyň kämilleşmeginiň öňündäki iň böwetden birim oň beýlik çağalardan özüni pes saýmasdyr. Edil şowat enatas çağasyny gollamasa, böwetlendirmese, oň özüne bolan anamadalar. Hemme onany ul çağaňyza ýüklemäň. Kiçikleriniň ýanyna olan sylaw hormat bolmaly. Enatanyň ul çağasyna hormat goýmagy ul doganyň jiglerine bolan jogapkärçiligini hasam artdyrar. Jigisi bilen gazaplanýan wagty olara ünsle garap agaly gedýän wagty olara ýörüýte towaçyklar alyp beriň. Doganlar öz aralaryny dawalaşan wagty haýsam bolsa biriniň tarapyny tutmaň. Goýalan özleri öz kemçiliklerini düzeltmäne öwrenýärler.